Salam, salam hormatly ýurtdaşlar. Bu gün bäşinji fewral, has takygy bäşinji fewraldan altysyna geçilýän gije. Indi seredip gördüm weli, siz bilen söhbetdeşlik etmänime ýa täzelikleri ýetirmänimeden ep-esli wagt bolupdyr, şu gün on bir gün. Şonuň üçin dünýäde näme bolup geçdi, nähili wakalar, şolaň esasy temalaryny ýa bolup geçen zatlary siziň dykgatyňyza ýetirmekçi bolýan. Geliň onda gürrüňi uzaga çekip oturman, Amerikan Birleşen Ştatlary, has takygy Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trampyň aýdan sözleri ýa edýän hereketleri bilen baglanyşykly meselelere geçeliň. Hä, bilşimiz ýaly Donald Tramp şol ýaňky bir Orsýet Ukraina urşy barada birnäçe konsultasiýalar geçiripdi, öz ýakyn adamlaryny ugradyp Orsýede ýa-da bir Ukraina döwlet ýolbaşçylaryna birnäçe duşuşyklar geçdi, dürli ýerlerde, dürli ýurtlarda, Abu-Dabide, ine, ýene düýn, şu gün ýenem bir duşuşyk boldy, ertir ýenem boljak, garaz, şol duşuşyklar yzly-yzyna gidip otyr, ýöne şu güne çenli şol duşuşyklar netijesiz, degerli, degişli netije ýok. Sebäp iki tarapam öz diýenini tutduryp otyr, Orsýet tarap aýdýar, şol bütin Donbasy bize ber, ýenäni bize ber, Zaporožýe biziňki bolmaly, ol biziňki bolmaly diýip, bolmasa-da bütin Ukrainany basyp alarys, näme ederis diýip, ine haýbat atyp otyr. Ukrain tarapam aýdýar, ýok, biz öz topragymyzy berebiljek däl, bermek niýetimizem ýok, sebäp ol biziň territoriýamyz, biziň topragymyz. 91-nji ýylda SSR ýykylandan soň şol çekilen serhediň çäginde biz otyrys, biz hiç kimiň üstüne çozamzok, biziň üstümize çozdular, bizem jogap berýäs diýip. Garaz, o taýda ylalaşara, gürleşere zat kän, ýöne şu günki güne, şu sagada çenli gelnen ylalaşyk, Orsýet bilen Ukrainanyň arasynda şu günki gün gelnen ylalaşyk, her tarap 170 sany ýesir düşen esgeri ýa söweşijini bir beýleki tarapa tabşyrmaly. Indi ol 170-iň içine ol Orsýet tarapynda urşup ýesir düşen türkmenistanly hakyna tutmalar bolmajagy ol hemmä-de düşnükli. Şonuň üçin oňa garaşybam oturmaýly. Indi Donald Tramp näme diýdi? Indi bu Orsýet-Ukrain mesele gün-günden şumal möwjap gidip barýar. Soňky soňky iki hepdäň dowamynda Orsýet tarapy Ukrainanyň hemme şol ýyladyş strukturasy bar, sistemasy, elektrik ugry bolsun, ýyladyş ugry bolsun, elektrostansiýalar bolsun, podstansiýalar bolsun, şu TES, teploelektrosentralýa, şularyň hemmejigini bombalap otyr gije-gündiz. Diňe Paýtagt Kiýewde şu sagada çenli ýurtdaşlar 1500-den gowrak ýaňky bular wysotny zdaniýe diýýärler, köp ýa beýik etažly binalaryň 1500-den gowragy şu mahal ýylysyz, elektrik toksuz. Şo jaýlaryň ýene ýyladyş sistemasyndaky, ýagny otopitelnyý batareýlerinden suwlary eýýäm döküldi, sebäp şo batareýler partlamasyn diýip. Jaýlar diňe ýaňky emeli usulda ýyladylýar, ýagny ol gazowy gorelka diýýärler-de, o gaz bilen ýakylýan ýa şuňa meňzeş şolar bilen işledilýär. Köçelerde bolsa ýörite maşynlar goýlupdyr. Ýyladyş üçin şu tak ýa elektrik toguny almak üçin adamlar baryp şol telefonlaryny şo taýda ýaňky zarýad berýärler ýa-da power bank ýaňky şol telefony işletmek üçin elektrik toguny jemleýän batareýler bar şolary dolduryp şeýtdirip gün görýärler. Ukrainanyň Dnepr we esasanam Zaporožýe şäherlerinde, men olaň hemmesi bilen kontaktda, sebäp o taýda tanyşlam, bilişlem, dost-ýar hemmejigi gulluk edenlem ýaşap ýör, men olar bilen habarlaşyp durun günde-günaşa. Olaň aýtmagyna görä, şu mahal Zaporožýe bilen Dneprde sutkada diňe bir ýarym sagat elektrik togy berilýär. Galan wagt tok ýok. Kämahalam eger mümkin bolsa, sutkada bir gezek şol birnäçe sagatlykmy ýa ýarym sagatlykmy şol bombalaýyşlaryna bagly ors tarapynyň. Şonda batareýlere ýyly gelýär, ýogsam olam ýok. O taýda-da milletiň köpüsi şu mahal şol elektrik ýylylygy bolmany üçin, elektrik togy bolmany üçin gaty uly ejir çekýärler. Keselhanalar, çagalar bagy, Ýagny mekdepler, çagalar bagy hemmeje ýapyk, sebäp o taýda ýyly ýok. Beýleki döwlet edaralarynyň hem köpüsi ýapyk. Ýagny hyzmat ediş sferasyndaky bular hem ýapyk, sebäp elektrik togy ýok, meselem aýdaýly bir salonlar, parikmaherler, beýlekiler, magazinleriň bir topary ow, eger tok bolmasa olaram ýapyk. Garaz, gaty uly kynçylyklar bar. Onsoňam ýatlatmaly ýeri şu mahal Ukrainada soňky on-on iki günüň dowamynda ýaňky howaň temperaturasy minus on iň emesi ýokarsy iň aşagam 20, 22 derejä çenli baryp ýetýär. Minus on bilen minus 22 aralygynda. Şeý diýip aýdaýly. Gündizlerine minus ona, sekize düşýän ýerler bar. Käbir regionlarynda Ukraina agşamlaryna bolsa 20, 22-ä çenli ýetýän ýerem bar. Kiýewde aýdyşlaryna görä, geçen gije 19 bolupdyr. Minus 19. Ine elektrik togy ýok, ýyly ýok, liftler işlänok, batareýa gyzdyranak. Onsoň adamlaryň kesellejegi ýa şular ýaly agyr ýagdaýa duçar boljagy görnüp duran zat. Orsýedem ýörite şu bir ýerde ýyladyş sistemasy bolsa şolary bombalaýar. Daşyndanam ine jaýlary urýar. Şo ýyladyş bombany şol düýn emme birinji gezek urgy edilende soň zarba urlanda baryp bejermäge girişen bejerýänler bar ýaňky şo sistemany. Şolar işläp durka ikinji gezek baryp şony urýarlar. Ine şo taýdada 15 adam wepat bolupdyr şo ýaňky bejeriş sistemasyna gatnaşýan gulluklaryň işgärlerinden. Ine, ýene biz Ukrainany ýaňky bi näme nasistlerden boşatjak diýip yglan eden Orsýet indi özi faşist bolup otyr. Men bu sözi gizenemok. Ýa men ýerlikli ullanýan. Faşistden başga adam şular ýaly jenaýat edermi? Graždan halky beýdip kösemek ýa horlamak şular ýaly zada ajala buýurmak bormy? Onsoň şu taýda bir pikir gelýär-de, şu edilip oturylan jenaýaty ukrain halky bagyşlarmy? Ine şu sorag bar. Men pikir edýän, hiç haçan, asyrlar boýy bagyşlamaz. Sebäp şu günki gün dogan çaga-da, dogmadyk çaga-da enesiniň garnynda emele gelip oturan hemmejiginiň aňyna girýär. Ine şu günki şol halkyň garşysyna edilip oturylan jenaýat. Bu graždan halkda näme günä bar? Urjak bolsaň hany urşujylary, söweşijileri hany okopdakylary. E şolary bombala sen. O sen parahat oturan ilaty bombalamak nämä gerek saňa? Ine edilýän oýun şol, şo Ukrainany boýun egdirmek üçin, Ukrainanyň halkyny hawa dyza çökermek üçin, şo halkyň içinde nägilelik döretmek üçin, el göterip ýesirlige düşmek üçin ýa-da kapitulýasiýa üçin şeý diýip aýdaýly, edilýän herekedi, ine, hereketler Orsýet tarapyndan, Putin tarapyndan, şoň töweregindäki adamlar tarapyndan. Jenaýatkär topar tarapyndan diýip aýtsak boljak. Sebäp ony Gaga sudy bir topar jenaýatkär bir topar ýerde Putini oň komandasyny jenaýatkär diýip tapdy we şony şo ta Gaga suduna berilmeli tabşyrylmaly edip karar çykardy. Ine şu gün hemmäň öňünde ine Putin özüniň kimdigini doly ýüzündäki nykabyny aýryp görkezip otyr. Diňe şu mal Kiýew şäherini alamyzda-da şu 500 million bilen 500 bagyşla 500 müň bilen 800 müň aralygyndaky adam ine iki hepdäniň dowamynda şu mahal asla elektrik toksuz hiç hili bir idili çaý-naharsyz suwsuz medisina hyzmatsyz otyr. Elbetde, o taýda daş-töweregindäki obalara, şäherlere göç etdiler. Özleriniň dogan-garyndaşy bar adamlar, ýok adamlar, ondan ine pensionerler, inwalidler nirä gitmeli? Bilem ine çözgüt çözgüdi tapmaly agyr mesele bolup dur. Garaz Ukrainanyň ýagdaýy şu günki gün bagyşlaň asla öwerlikli däl ýurtdaşlar. Ýöne ukrain halky gaty mert millet. Hawa. Olar aýdyp otyr, ýok biz boýun egemizak, egjegem däl. Hawa, şeý diýip ine jogap beripdir halkyň 72 göterimi. Hawa, elbetde içinde ikirjiňlenýäni bardyr, saklanýany bardyr. Hawa, ors gelse öňüne gül alyp çykjak iki-ýekesi tapylar. Sebäp kollaborant ýa ýa milletiň dönügi her milletde-de bar. Hany biziňkileri görüp otyrsyňyz-a häkimiýeti basyp alanlaryň kimdigini. Ukrainada-da şoň ýaly. Ýöne tutuşlygyna alanda, umumylygyna alanda halk boýun egenak, orsa egjegem däl. Göreşini dowam etdirmekçi. Erkegi zenany ýok. Bolýa. Indi Tramp şu taýda indi ukrainli meseleden bir gyra goýaly, entek mesele çözülenak. Indi Trampyň ýene-de yglan eden zady ozal ýemeni Wenesueladan ol Nikolas Madurany ogurlap getirdiler, indi sud etmekçiler olary o taýda Amerikada. Goý etsinler, günäsini boýnuna goýarlar, jezasyny alar. Soň indi eme diýýär-de, agzy otukdy diýýär türkmenler. Otugan adam bolsa indi şondan öňki edenden gylygy bolup Donald Tramp aýtdy, Kubadaky režimem men çalyşjak. Sebäp Amerikan şol ýaňky Florida ştady bolsa gerek, golaýyndaky şo Kuba iň ýakyn ştat, şo taýda eýýäm Kubadan şol gaçyp ýa göçüp, uçup gelenleň sany eýýäm şol Florida ştadynyň üçden biri diýip aýdýarlar-da. Indi olaram yzymyza biz Kuba dolanjak, biz bu taýda ýaşajakka Kubada režimi üýtgedip maňa bize kömek ediň diýip aýdýar. Kubaň öz içindäki halkam hawa bu režimden ýadady, sebäp bularam garyp durmuşy çekip çydar ýaly däl. Hawa hakykatdan hem ol şeýle men on altynjy ýylda bolup gaýdan baryp gaýdamda gördüm içinden olaň durmuşyny. Hawa it görse gözi agarar diýen ýaly durmuşda ýaşap otyrlar. Şo taýda bir öwerlikli zat Kubada iň ösen zat Şol medisina hyzmaty. Galan ýer ýöne tep-tekiz. Bu biziňki ýaly kartoçnyý sistema. Hökümedem bulara läşke paýlaýar türkmençeläp aýtsak, ýeme bilen, paýok bilen. Ine, indi şony Tramp düzetmäge ýa täze režim getirmäge hereket edip ýör. Ine, onam bilseňiz ýagşy. Ondan başga Tramp, ýa ozalam aýdypdyk bi Grenlandiýa barada, hawa, ol alarman ony, ýene-de ýakyn günlerde birküç günlükde aýtdy, hawa, men ony almakçy, men ýöne Grenlandiýany Amerikanyň 51-nji ştaty edip däl-de, hawa, 51-nji ştat edip ilkibaşda men Kanadany almakçy, Grenlandiýa bolsa Amerikanyň 52-nji ştaty bor diýip, ine şular ýaly gülüp gürrüň berýär-de. Bilemzok, ol nähili eder ýa etmez, hawa. Bolarmy, bolmaz, ol, olam ine mesele bolup dur, ýöne bi syýasy sahnadan düşürilen-ä şu mesele bar. Ol aýtdy, biz Grenlandiýanyň üstüne goşun ugratjak däl, sebäp Grenlandiýa öýüme Daniýa degişli territoriýa bolup dur. Daniýa-da NATO ýaranlygynyň agzasy, edil Amerika ýaly. Bular bir-biriniň üstüne çozup bilmez diýen ine düzgün bar, ýa düzgünnama. Ine şeýdip, ine şumar şol Grenlandiýa mesele şeýdip dur, Kubaň daşy gabalgy dur, Wenesueladan indi nebit benzin önümleri Kuba baranak, Wenesuelaň nebit benzinini Hytaý han eme Amerika aýtdy men eme bu Hindistana satjak diýip ýa satyp başlady. Ine bu ýagdaýam bar. Indi aýlanyp dolanyp amerikan eýran gatnaşyklaryna geleli. Eýran näme diýýär? Indi bilip oturyşymyz ýaly 28-nji dekabrda geçen ýylyň şular ýaly halkyň nägileligi netijesinde gaty uly soňra syýasy hereketlere, protestlere öwrüldi ýurduň içi. Onam ine şu mahalky oturan mollalaryň režimi basyp ýatyrdy. Internet işlänok, ýaňky aragatnaşyk bolmansoň näçe müň adam öldi, näçe müň adam ýitdi ýa näçe müň adam tutuldy, o barada anyk maglumat ýok. Ýöne şol 12 müň bilen 20 müň aralygy diýip bir ýerde aýdylýar. Hawa, indi 36 müň adam öldürilipdir diýip, ikinji ýerde aýdylýar. Garaz, hawa, bu islän adam öz islegiçe sanaýar, ýöne şo taýda on adam ölenem bolsa, bu eýýäm tragediýa. Sebäp parahat mitinge çykan adamlary atmak, tutmak, öldürmek, gynamak, türmelere basmak, ol. kanunçylyga sygýan zat däl. Ol proteste çykarlar başda gördük birki sany eme wideo sýužetleri o taýda olar bazardakylar beýlekiler bize ykdysady problemalarymyzy çözüp beriň diýipdir. Şony çözmänden soň syýasy çagyryşlar başlandy. Hä, Tramp aýtdy, hawa, indi men söz berdim halka, eýran halkyna, hawa, ine, size kömek barýar, ýetişer diýip. Men geçen on bir gün mundan ozal aýtdym, hany, Pars aýlagyna, hawa, Amerikan ine awianosesleri, ýagny üstünde dürli dümen raketalary we samolýotlary göterýän ägirt uly gämi girip başlady töweregindäki beýleki kömekçi gämiler bilen diýip. Indi şolar gabap otyrlar. Trampyň buýrugyna garaşýarlar. Çozuň diýse olar çozmaly. Indi şo buýrugam ýerine ýetiriläýmeli. Tramp aýdýar Eýrana, siz gol çekersiňiz parahatçylyk ýeme, men teklip edýän Size beýanatymda aýtdym, ine, şulara, şulara, şulara siz gol çekmeli. Ýadro ýaragyndan, atomly bombadan siz ýüz öwürmeli şo programmadan. Şony etseňiz, onda biz şuny gutarýas, ýok, etmeseňiz, onda jezaňyzy çekersiňiz diýip aýtdy. Muňa-da Bulaň ruhanysy, baş ruhanysy Aly Hameneý jogap berdi, Ýok, biz baş egmeris, biz söweşeris Amerika bilenem, Ysraýyl bilenem soňuna çenli diýdi. Goşun başylaram şeý diýip aýtdylar. Onsoň Ysraýylam şuňa doly taýýarlykda dur şu mesele boýunça, dürli ýurtlarda dürli terzde öz harby taýýarlyklaryny geçirip otyr. Indi men pikir edýän, indi şu näçe gün şu mesele şeýle durar iki tarapa yrgyllap. Sebäp ol Amerikan ol otak süren goşuny, oň gämileri, oň üstündäki ýemeler her gününe olaň belki 100 million dollar durýar. Ählisini alaňda. Belki ondan hem gymmatdyr. Her gününe. Onsoň olaňam gaznasy ýa hazynasy ölçegsiz zat däl. Şonuň üçin olaram bir belli bir netijä gelip, ýa Eýran boýun eger, ýa-da bular çozar. Ikiden biri, oňa garaşybermeli. Ýöne Eýran boýun egjek däl diýip aýtdy, diýmek olar çozmaly bolýar. Eýran tarapam şu zatlary göz öňüne tutup, ýurtdaşlar onam aýtmak gerek, ýetişibildiginden ýurduň içindäki baýlyklaryny, ýaňky walýutasyny altynyny, başga zadyny ine samolýotlap ýa-da gemi bilen bank üsti bilen Arabystana, arap döwletlerine çykaryp otyr, şol sanda Dubaýa-da diýip. Ony ine Amerikan pul yzarlaýan ýörite guramalary bar, şolar aýdyp otyr. Diýmek, ola bilýär, şu urşuň turjagyny, şonuň üçinem şol ýurduň içindäki emlägi ýurduň daşyna çykarýarlar. Hytaýda-da halk pulsuz otyr. Oňa nähili çözgüt bar, ony özüňiz öz ýanyňyzdan öwwe çözersiňiz, pikirlenersiňiz. Öz pikiriňizi isleseňiz ýazyp bilersiňiz komment hökmünde. Ýöne Eýranda şu mahal şular ýaly ýagdaý bolup geçýär. Indi şo taýdan aýlanyp biz indi Türkmenistana gelsek, Eýrandaky ýagdaý Türkmenistana-da öz täsirini ýetirip otyrdy, ol biziň goňşy döwletimiz. Indi şu bilen baglanyşykly ýeme Türkmenistanyň goşa dyrnak içindäki men şeý diýip alaýyn, serkerde başysy ol gün şol bir ýerde görkezýärler wideo sýužet ol bir meýdanda dur, oň öňünde birki sany ýaňky sülmüräp ýa zomparyp duran harby eşikli bar. Olar hasabat beren bolýar, soň radary görkezen bolýarlar, aýlanyp duran çaga oýunjagy ýaly edip. Ine görkezme beripdir diýýär-de. Şol harby ýagdaý bilen baglanyşykly. E, nämäni berip bilerdir öýdýäňiz? Men pikir edýän şol geçenki saparkyda men aýtdym-da serhetçilere aňyrdan ilkinji nobatda eger şol şo taýda uly uruş tursa bosgun bolup geljek serhet ýaka oturan ýagny biziň öz türkmen sähramyzda ýaşap ýören ine biziň öz türkmenlerimiz gelerdi. Şulary saklamaň bökdemäň goý geçsinler bärik ýerleşer hany bar Nebitdagda bar Gazanjykda Gyzylarbatda Gargalada Ýenem bir ýerde, Şagadamda adamlar öz dogan-garyndaşlarynyň öýünde-de ýaşap biler, bolmasa-da şu taýda halk özi eýelik eder. Türkmen bir-birini köçede goýasy ýok. Şeý diýip aýtdym. Indi bu näme diýendir, maňa aňyrdan habar geldi-de, Ol şo bir adam geçirmäň şo taýdan hawa yzyna gaýtaryň kabul etmäň Türkmenistany diýip ine o taýdan ýaňky goşa dyrnak içindäki serkerde başysy görkezme beripdir. Ha bolýa, göreli kim kyn alýa. Indi şu serhetçiler öz türkmenini oka tutarmy aňyrdan bosgun bolup gelse, ýa tutmazmy diýlen sorag biziň hemmämiziň öňümizde keserip dur. Şol sanda siziň öňüňizde-de, hormatly ýurtdaşlar. Şu serhetçi bolup gulluk edýän ogly, ogullaryňyzamy, ärleňizemi, doganlaryňyzamy, atalaryňyzamy, hawa, tabşyryň. Atmak gerekmi aňyrdan bosgun bolup gelýän, uruşdan gaçyp gelýän öz türk, garagöz türkmeniňi? Ýa şulary ýurduň içine salmaga biziň borjumyz ýa parzymyz barmy? Özem biz bitarap neýtral döwlet hökmünde. Ine etmeli birinji borjumyz. Şony bizi şu neýtral statusy ýa durumy bizi şoňa mejbur edýär. Şu karary biz kabul etmäge ýa şeýle karar. Şony etmeýän bolsa şulaň hemme neýtrallygy, bitaraplygy bagyşlaň ýenem bir gezek gaýtalap aýdýan, itiň götüne. Ýolbaşçylary bilen bilelikde. Şonuň üçin şony hökman kabul etmelidirler. Şu taýda ýenem aşagyny çyzyp size aýdýan. Indi muňa garşylyklaýyn ýene-de hawa pikir aýdýanlar bar ýurduň daşynda. Ol gün maňa ugradypdyrlar gördüm ol haýran galdym. Ine Şwesiýaň Göteborg şäherinde şol ýaňky esser ýykylandan soň ýaňky bosgun bolup göçüp gelenler başda Türkmenistana Eýrandan gaçyp, soňam Türkmenistandanam Şwesiýa çykanlar bar, syýasy gaçybatalga alyp. Bizi ine Eýranyň hökümeti yzarlaýar diýip. Indi şolaň içinden biri çykyş edip aýdýar, Türkmenler siz goşulmaň şu zatlara, bu türkmeniň işi däl, bu bize gerek uruş däl, siz oturyň parahat, goşulmaň, ýene-de siziň ganyňyz döküler diýýär. Bu nähili gürrüň bolýar, men haýran galýan. Siz özüňiz şu taýdan çykyp geleňizde, Şwesiýa geleňizde syýasy gaçybatalga sorap geldiňiz. Sizi ine Eýranyň hökümedi ýa şo mollalaryň hökümedi sizi yzarlaýar, sizi ýaşama gün berenak, ine şonuň üçin biz ine kabul ediň Türkmenistanda-da ýaşarlyk ýagdaýymyz ýok, Türkmenistan bizi yzyna Eýrana tabşyrsa, tabşyrjagam görnüp dur, bize ölüm jezasy garaşýar. Sebäp ýeme ýaňky Saparmyrat Nyýazow bilen Eýranyň şol döwürki prezidenti ýeme Rafsanjani dogan okaşdy. Ol bar, hakykatdan hem şeýle. E indi siz geldiňiz-ä. Hany 35, 36 ýyllap ine parahat döwletde ýaşap otyňyz. Öýli, işikli, ogully, gyzly, agtykly, çowlukly bolduňyz. Indi o taýda eýesiz galan öz kowumyňyz, öz türkmeniňiz indi oturmalymy şo taýda indi agzyna suw alyp. Ozal näme üçin ol Tumaş dagy wepat boldy orta çykyp, hä aýdyň? Nämäň hatyrasyna? Şol halkyň okuwly, bilimli, mekdepli bolmagy üçin. Şol Türkmensahra öz halky öz durmuşyny özi dolandyrmagy üçin. Ýalanmy? Indi siz aýdýaňyz sesiňizi çykarman oturyň. Onda özüň näme üçin bärik geldiň? E gitde oduň içinde şu halkyň içinde özüňem otur. Beýdip çagyryş edýän bolsaň. Ola men ol türkmen halky eline ýarag alyp şol Eýranyň hökümediniň garşysyna göreşsin ýa uruşsyn diýip aýdamaga. Şo öz hak hukuklary bar ýönekeýje şolary beriň diýip aýdýan. Hä? Indi uruş tursa olar gaç gopgun tursa hökman bosgun bolaýmaly. Näme üçin ony kabul etmeli däl? Näme üçin şu barada aýdaňzak, hä? Ýenem biri çykypdyr, men adyny tutup oturmaý. Ol ýaňky Nyýazow diýip, serdar diýip ýykylyp ýatyr. Bolýar. Öz işi, her kişiň öz kellesi nähili işleýän bolsa, şular ýaly hereket eder. Ýöne o taýda beýik pars halky bar diýip, biz öz beýik türkmen halkymyzy näme üçin peseltmeli? Näme türkmen şolarça ýokmy? Türkmen asyrlar boýy şol pars patyşalarynyň garşysyna gylyç işledip gelen halka. Indi bu günki gün sesiňi çykarman oturyň diýip özüňiz-ä ine parahat ýurtda, demokratik döwletde o taýdaky diktaturany görüp görmezlige salyp ýaşlar öýüňizde oturyň hawa bu taýda görkezilýän hawa gyz kowalap ýörenler näme diýip. A näme siziň ogul-gyzlaryňyz şu taýdaky milletiň herekedini edenakmy? Onam surat alyňda görkeziň Eýranda oturan türkmenlerimize. Bolmasa. Bu gabahat, gaty gabahat iş bolýar. Bu, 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 bu bolup duran zat. Men şony aýtmak isledim. O Eýrandaky mesele, ony Tramp çözer, HM bilen, ýaňky bu Ysraýyl bilen çözmez. Ol biziň meselämiz däl. Biziň meselämiz şol Türkmensähradaky oturan öz türkmenlerimiziň aladasy. Uruş tursa şulara näme bolmaly? Biz şulara nädip goldaw, ýardam ýa kömek etmeli? Birinji ediljek kömek olar bize tarap gaýdar, ine ata Watanym Türkmenistan diýip. Biz borçly şolary kabul etmäge. Birinjiden-ä öz türkmenimiz, ikinjidenem biz bitarap döwlet. Neýtral statusyň bar Birleşen Milletler Guramasynda. Şuňa düşüneňzokmy siz? Ine, bolýan zat şeýleräk ýurtdaşlar. Biziňkilerem, hawa, biziňkiler diýende nemisler diýen bolmasa, ýa faşist diýenmi, hökümet başynda oturan ýaňky bir Türkmenistanyň, hawa, guramaçylykly jenaýatkär toparyna. Agzyna suw alan ýaly bolup otyr. Ne Eýran meselesinde, ne Ukrain meselesinde, ne Orsýet meselesinde Kelam agyz söz aýdanaklar. Häzir şu Orsýet meselesinem indi Türkmenistanyňky näme degişligini aýdaýyn, şo bilen onsoň şu günki söhbetdeşligimizi tamamlaýarys. Serediň, geçen iki hepde ýarymyň dowamynda, iki hepde diýip alaýly aňyrsy, Orsýetiň baş propagandisti Solowýow, Orsýetiň ýaňky baş emesi diýip aýdaýyn, milletçisi ýa milletparazy Dugin, Aleksandr Dugin, ondan ýene-de şol şo taýda bir ýerde Kaluga ýaňky welaýatynyň häkimliginde oturan bir ýerli ministr, olam ýa Orsýet dolandyrýan partiýaň wekili çykyş edip üçüsem aýtdylar. Bu Merkezi Aziýa, ýagny biziň respublikalarymyz hiç birisi özbaşdak däl, olar biziň territoriýamyz, bize degişli territoriýa. Biz olary indi yzyna alýas, respublika dälde, bular nähili edip dolandyrjak bolsak biz özümiz dolandyrýas. Indi olara garaşsyzlygam ýok, olara hiç hili bitaraplygam ýok, şu zatlary ýatdan çykaryň, unudyň diýip aýtdylar. Biz bu zatlara ýol berjek däl diýdiler. Şondan soňam bular agzyna suw alan ýalak bolup otyr. Biz indi öz iki sany şol ataly-oglumyz barada gürrüň edeli. O beýleki Orta Aziýadakylar bilen işimiz bar, ýöne bolsa-da bolmady diýip şu gün şu diňe özümiziňkä seredeli. Ine, şular ýerden ses çykdy, şulardan şu güne çenli ses çykanok. Näme üçin? Sebäp bulary halk saýlanok. Sebäp bular halka hyzmat etjek haramzadalar däl. Etmänem edenak, etjegem däl. Siz haçan şu zatlara akyl ýetirjek, ýurtdaşlar? Haçan şu zatlara düşünip, aýgytly herekede geçjek? Ine sorag şu taýda. Şoňa jogap tapan günümiz şol režim ýok. Indi oturyň, oýlanyň. Özüňize gerek netijäni çykaryň. Men şu günlükçe şu taýda duraýyn. Täze habarlar geler, men size hökman ýetirer duraryn. Bolýa, ýurtdaşlar hemmäňiziň öýüňize saglyk. Sag oturyň indiki efirlere çenli.